Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Saparağa salamu alaikum. Wa alaikum Halmurad ağa, bağımın, goğumun. Hudağa şükür. Buyur Özünüz Halmurad sağlık. ağa. Biraz ekran eylak beyler ağabeyli. Hava saparağa yeni senin özünkü gören esteninden haber ver diye Türkmen ağa. Hava dünyanın güzeme hana bolup duran vakalar görüp otursun televizyonda, radyoda. Önkü Sovet post giyinişligine, post Sovet giyinişligine dene bolup geçen zatlarına görüp Azerbaycan Ermenistan arasında Kırgızlarda bolup duran vaka. Ne Kırgızstan arada bir kağıdaydayın Halmurad. Ne biz için bir netice çıkarır yalak bir yağdaydı. Ne Kırgızstan'la 5-10 nel 40 oğlu parti var da. Şolun 16'sı saylığı atlaşan. O söz azatlığı var. Hatta hususi televizyon, gazete, jurnallar, o programlarım var. O 4 yıldan, 5 yıldan, keviri 3 yıldan yani hükümet tədelen çalışıp durur. Her düzlü yollar bilen, saylığı bilen, yani halkın demesi bilen, batışı bilen. Yönü Kırgızstan, Singapur'a uğurlu veren yok da. Bir halk eşreti yetip bilen yok. Hükümet çalışanı bilen, demedeni bilen, yani söz azatlığım geleni bilen, köp partiyalık bolonu bilen, onun hem becesi halka çörek verip bilen yok da. Demek üy işi doğru hem büyüklüğü edilmedik deyip hata ediyenler ben. Bu da atlan hem becesinin önünden yani Kırgızlar olsun, Türkmenler olsun, Kazaklar olsun üy işi. Yani devlet kuruluşunun demesinden büyüklüğü akıl işlep bilir yalak. O akla saygı, hürmet, şoňa yol berler ýalak. Büyük nemelerini, sütünlerini doğru işlenmese men buna öý işi diýip hata edýänler. Gary iş. Bunu partiýalar edip bilen okmy? Ne gördük, ne 40 partiýan gurrugyny diýse. Ýöne bir akıl bir erik üýüşip şoň ähli demesini döwlet guruluşynyň mehanizmini akıllı döwre bap şol işläp netije berer ýalak. Ne Singapurda Singapur'un ýagdaýy Kırgızstanyň ýagdaýyndan ha serwetli başlar. Garyp program korrupsiýada beýle klatlaram tebii waýlyklardan bir ulokan nemeder ýalaklatlar ýokdy. Ýöne dünýede iň ýokardaky ýaşaýyş şertli bir ýurda bolup bildi de, gysga wagtyň içinde. Ne öý işi doğru, akıllı edilende bolýan zat şo. Şoň üçin biziň ýaşlarymyzyň esasy üns berýän meselesi hem şol. Biz öý işimize diýär. Şu öý işi akıllı hem doğru. Oň üstünde 100 partiýada bolup biler. Saylaw bolanyna doğru saylaw bolar. Ýa-ni karar alanyna doğru kararlar alınar. O cemiyet açık, yani Türkçe şeffaf diýilýär da. Orsça prozraçny. Bolar. O daşyndan başka döwletler ýa-ni bähwitler üçin çalışýan toporlar, guramalar bolmaz, halky, watany şoň bähwit üçin çalışarlar. Daşky ýa-ni oýunjylar täsiri bolmaz, minimuma iner. Ne şolar ýalak öý işi edilmelidir. Biz ýa-ni täze
diyenler, o tədə bolmasa da Sovet Soyuzu yıkılandan son post-Sovet demesindeki respublikaların hemmesine mühim meseledir. Öy işini etmedik demelen ortada çenli. Ortada öy işini doğru ve o etmedi görünüp dur. Moskvan 100 kilometre beylesine çıkan bizim Beherden'inde çıkan yalaktır. Öy iş değil yani devletin matrisasını, tütünlerini doğru ve akıllı koymalılar. Sonra akıl işlep biliyor. Akla yol açılıyor. Sonra bizim bilgi eğitimimizden dörep bilir. O beyleki demelerimizden dörep bilir. Her yerin çağası mende şey doğru. Yani cemiyet demesinde dahilin da. Şu cemiyetin demek yanlış oturdulayan yeri var. Yanlış işleyen yeri var. Maşkalıdan mı ya da beyleki stadyalarına mı yanlışlık gidiyor da. Onun adam yani sama realizasyon değil ya da özü demedik bile nokta. Talant açılıp bile nokta. Bedbahtçılıkların emeti şol için biz için nusku ne yani demokratiyada doğru söz bolmalı da köp partilığın bolmalı da söze dağıtlığın bolmalı da o baydak yani o dağıtların hemmesi dine üyüşönüne de sana çörük vermeyen şu akıllı mekanizmler oturmasa yani şu demelerinin dünyada devletler vardır. Gallandiyan halk var. Ya da Singapur halk var. Şveçler halk var. Şularım millet olup ulu kıyınçılıkları geçen milletlerdir. Şunu görün. Gallandiya'da da hatta ben ön gururun veriptim. Böyle katı udağım değil. 18. asırların ortalarını duruşuna korrupsiya karşın bir devlet kuruluşu olanlar. Sonra halk şuları yakya, hakikaten yakya. Yakvam linç ediyorlar. Derini soyuyorlar. Sondan son düşünüyorlar devlet kuruluşu hem adaletli olmalı, kanunun üstünlüğünü berca etmeli, hem akıllı olmalı. Yumruk yalak yerde dünyada en yukarı konularda ticareti vardır. Yerem yok şu, toprağı yok. Bizde ne ile 20-30 tane Gallandiya sığıyor bizim toprağımıza. Biz çörüğümüz tapımız yok. Özüm kerçike tohumlarımızı biz Gallandiya'dan alıyoruz. Pomidor tohumlarımızı Gallandiya'dan alıyoruz. Bu topor dökümlerimizi, dermanlarımızı Gallandiya'dan alıyoruz. Teknikamızı Gallandiya'dan alayan yerlerimiz var. Özüm yumruk yalak demek. Ne akıllı ileyen adın nembeti şov oluyor. Biz şunun için öy işimde etmeli. Yaşlar olup, şu da atlan üstünlüğü demedi. Bir de plan partiye ya plan направление değil. Akıl. Akılın yolu birdir. On partiyeten olmaz. Beylekten olmaz. Akıl ne işleyen olsa, burada at bir öndürmeli olsa çok işleyen. Yani çok en koyu demetini çıkarmalı. Onun için biz akıllı devlet mekanizmleri var arada. Nemelerimizde, beyannamalarımızda şu vaatları beyan ediyor halkı getiriyorsa. Yönü bizim halkımızda onu kızıklayan, üns veren kıynanlayan yeri şu tayları. Yönü kovuyu aşacaklar. Gen ne şu at Türkmenistan'ın içine giderli yerlerde. O girdin. Yerine toğdun %% şor. Elinden hiç pok gelen yok.
Kärin yok, hünerin yok. Taňa çörek kim bermeli? O işleyenler burada atlamayıp bilir, onun sosyal korunmayan halkım var. Çağlar var, garılar var, invalidler var. O senin onun yetkerin korumalı, terhedin korumalı. O içinde düzgün tertibini yolu koymalı. Tanrı'dan çıkan yolluğunu, ya kommunal nemelerini çekmeli. Altyapını, yani infrastrukturan kurmalı. Biz 21. asırda yaşayatsa, yani Daş asırının hakkı suoruş sistemi bilen ekrançılık ediyatsa, Daş asırından elyen, metot bilen. Ödüm suğun in dünyada gıt yerlerinin biri bizim teritoriyamız. Akıl yok yerde iyi şeyler oluyor da. Şunun için bizim dememiz esası şol öy işimizi kıyınlar. Bizim detmerseniz yönüşülü öy iş bolmasa bolmayanın demesi yine komşuyumuz Kırgızstan bilen degeştirip koyayım. Yoğsam şolarda saparağı Kırgızstan'a Sovet döwründe de ılım derecesi Türkmenistan'dan yokardı deyip kasap edýän. Adam yokardı. Kän üniversitelerde Türkmenler okat görer. Moskwada, Leningradda, öz yurtlaryna, Taşkentde bir yerde bir okuw jaý bolsa, şol yerlerde Kırgızlar okap ýördi. Men bilýän şonu ýaşlygymdan da. Şoň üçin şular ýaly potensiýaly bar bolan döwletde, şular ýaly bökdönçlikler, şular ýaly näsazlyklar, döwlet guruluşyny emele gelenle onu şu taýda düýpde kemçiligiň barlygy ýüze çykýar sapara. Bular fundamentalny döwleti ýetgetmekde diňe bir şu ýüzley bir menden barynça sana ýetinçä diýen ýaly 5 ýyl möhlet bilen prezident möhletin bu torýança diýilen ýaly programa bilen çykýarlar, halka arlygy salýarlar. Bir bölek o taýda da ine biziň kiýal bir millet paýlaşygy bardy. Bizde 5 welaýata bölünýän bolsa o taýda iki tarapa bölünýär. Ýa Demirgazyk bilen Günnowar. Demirgazykdan prezident saýlansa Günnowar kılymyna garşy, Günnowar saýlansa Demirgazyk myna garşy. Ortalyk bolsun diýip saýlanýan ýa saýlanýan adam ýok. Ine şoň üçin şu prezident wezipesini badminton oýnanýar, stolunda gapdandan o gapdan oklap durýar tenis ýaly. Ikarada da näme? Halk kösenýär. Almurat, demen düýüp nemesi başka zatdan gelýän kendiýen men pikirimçe. Şu siyasi partiýalar näme üçin dörýän maksatlaryny näme siyasi nemeni döwletiň ýokarky nemesini eline geçirmekde, şoňa taýip bolmak, eýe bolmak. O eýe boldum, ýöne wezipäni biznes diýip düşünýärler. Gazanç, hizmet däl, gazanç. Ine Sovet nemesine arbitrasyna ýetişen döwletiniň nemesine siyasat biznesdir. Diňe gazançdyr. Başka düşünceli badır, ýöne ýektükdir. 10%'dir, 90% wezipä gazanç. Nähilek neme gurrunlar edibersinler, gow gurrunlar. Diňe gazanç bilen, gazanç üçin, wezip üçin barýarlar. Okuwlym şoň üçin okýarlar, ýokary okuw jaýlarynda para berip girýärler, soňra gazanç. Bizde ol açatsa. Hiç neme şüphes nemedem ýok. O däl bolsa onu ýanky öý işlerini etmäge üns berediler. Şonu etjek görürdiler. Şoňa düşünjelerini, dähmetlerini, ünslerini şo taýak çekerdiler. Yok, demen diktatör ayıracak diye. Bizim problemamız, diktatör o problemamız yönü demen ucunnak problemidir. Yani Aýberin ýokarına, suwuň ýokarına çykýan problemidir. Oň aşağında gatul problemi vardır. Gatul, ne şu wagt şu problemany görmänimiz üçin, şoňa üns bermänimiz üçin
şonu biz 30-40 yıllarda misal üçün yerimizi alıp göreyim. Şonu düdetip bilmeyen. Ben önkü yapar bir kerde ağlaptım. Biz Sovyet demesinin 60. yıllardan beri Kanal 50'de. Şondan beri ekilen paktan denen hemmecetin bakatını bir şu yeri 60. yıllardaki yılın nimetine getirip bilmeyen. Derecesini. O ne bu akılın işareti mi şey? Devleti akıl bilen gururlu diyemen işareti mi? Sen tevigatın ol. Sen toprağın. Sen ben vatanım, ben toprağım deyip demet diyorsun da o toprağı sen çoğuru vatıran tam. O ödem göz örtülü. Onu yani bilinmeyen, düşünülmeyen yeme değil. Halburat. Bu teyade su teknolojisi düğün çıkan dağıt değil ol. 25 yıl bundan ön vardı. Biz şunu 25 yıl bundan ön getirdik. Şu an çoğunun Angliyanlı yerler vardır. Şu tayda biz 3-4 bin hektar yer tekilip eksperimentalini kapilnara şeyine abarudunlarım geldi. Biz şu tayda yürüyüp hovudlar yapıp şu hovudun demesini aşağı tuğsun medyalak klonkolar vardı. 50 yıl ömürlü. Şoları bilen demedip gidrantlar koyup şu taylarını kapilnara şey ne bilen eksperimental ödem hususi eğiçiliğe veriyorduk. 25 hektardan 30 hektardan ödem şu tayda şu işe katlaşan dayhanlara, işçilere veriyorduk da. İsrail teknolojisi mi? O çok zavudu kurulmalı. Yine biz ayrılan son ben 6-7 yıldan son yani internetten şu Google'ın nemetinden seyrediyorduk da. Şu bizim konteynerlerimiz içi şu abarudunları nemeli şu tayda çürek potlak kalın. Bizim tekilen yerlerimizden yine de yem dağ olup gidiptir. Kum soğurup da. Öyle şu tayda biz bir yerimiz uduyunca düzedik gidivermeli de 39 bin hektar yer var da. Şu 5-6 bin bir tekilen yerimizi paylat verip barıyorduk da. Şu tayım, yeke şu tayı ehli Aşkavadi eklep biliyette. Ehli Aşkavadi. Teheliyer öyle. Öyle o yerlerin köpüsü yani Aşkavadi'nin atık suyu vardır. Kanalizasyası. O son tövürükleri de. Onun Topiyun tavkodu vardı. Kalkodu. Gamin tövürük. O gamin tövürüklerinin çok yerleri var da. Şoğura basıp taşlak giden yerleri. Yani şu yerleri onun devletin muhtur nemesi vardı da. Şöyle da projektimiz vardı. Yani kanalizasyon suyu var. Aşkavad'ın nemesinin yani şu an köy olup yatandır. Şu adam yatandır ben bilyen. Şu projektimiz vardı. Şunu sentrifug bilen kumun içinde yere toklayan onun bir 30-40 kilometre demesinden radyosundan durlu yerlerde yani skvajına katıp şunu yer filtrasyon ederek edip şu yerlere su getirmek için de. Şöyle yalak projektimiz vardı. O da real projekti. Biz şu var yani de Türk yemen İsrail'in yemesi vardı. Tahaldı. Şunların işleşiyorduk. İsrail'le de şöyle yalak sistemi vardı. Yani gidip gördük. Hemen yani ekolojiyanı araştırılan o portap yatan nemeni hemen onu ekrançılı ulanyan. Şu tarihi bağ vakçı Gülgülistanlık oluyordu. Şöyle yalıp proje. Şu adam yanıp yatandır muhturü. O portadan bakıp yatandır. Ona da saparaklayım ona ka. Ho.
Biz şu devletin nemesinden pulum alacak geldik. Biz hem adını finansiyer ürünetinden tapyadı bu ödü. Hiç bir yerden kardam alacak geldik. Saparağı. Ya sen şu şey deyip aydiyan da halka adamlara onsan düşünen adıma düşünüyor. Ya düşünmeyecek bolyan ya tersini işleyecek bolyalar. Hani milyardlar uğurlap dur pullar harçlayacak bolya deyip düşün. Olur düşünen adamın kellesi akıllı pulu yasa yani. Şu teknolojiden bas çıkarıp bilen aklı. Bas çıkarıp bilenin dinleyicileri gelen aklı. Yine bizim halkımızın bedbağıtçılığı şutaydı saparağı. Şu qırğızlar şu akıl ilmi potansiyeli bilen 30 yılla yani şu demokratiyası bilen şunça partiyası bilen belli bir düýüklü döwlet guruluşyna gelip we yetip bilmedik bolsa bizde entek Türkmenistany yol ata agyr we kyn geçmeli zatlar. Şoň üçin bar başaranjamyz, bilenjämiz şu ýaşlary gorlamak bilen mesullansak, şonu biz utursyp düşünýänler. Şolara yol bersek, şonuň etjek bolýan işini, kendisine bar pikirleri, ýola saljak tehnologiýasyny, ýurda getirjek işler. Şolary gollap bilsek, onu biz birowan çetinden barar. Ýok bolmasa hani yıkılıp yatan Türkmenistan ne atıp kalırca? 10 vedek çalışayın yanında kurban olayın. 10 vedek. Yani halkın durmuşu ütkömez vatandaşlar. Akıla yol verilmese halkın durmuşu ütkömez. Akılım özünden gelenek onun bir cemlap, yığnap, mındaşını gollap, bunlara bir şert döreden de akıllı işlep biliyor. Onu tayıkladıp işledileyen akıl yok. Sonra doğru düşünmemiz gerek emmemizin. O akıl belirlidir ödeyerler de. Näme etdiňiz diýe, size näme edip bolýar? Ilk sonra o jogap berin. Size näme edip bolýar? Näme etdiňiz diýip soraýarlar da. Edilen zada görmeýän bolsaňyz, ediljek zada bilmeýän bolsaňyz, size näme edip bolýar? Näme bedbagtçylygyň bir nemesi, şu formulasy. Bilmesen bilenkine etmesen diýip bir türkmeniň aňyrdan gelýän gargynjy bardyr. Gargynçdyr. Böyle iň agar gargynçlardan biridir. Bilmesen, bilenkine etmesen diýilen bir ata sözleri bardyr. Aňyrdan gelýändir. Yani şu Kızıl Alma ýalak bir sözdür şu. O Kızıl Almamyzda bu bir ýanky maksady etmek üçin bir maksadyň simwollar. Türkmeniň aňyrdan gelýän taryhda kıyınçılık bolanyny öňünde bir deme goýýarlar da, hedef ýanky maksat. Şo maksada yetmek üçin goýulan simwol şu, hedef simwolu. Ine biziň şu wagt ruhu birligimiz mysal üçin yerimizi iyidine almak maksadımız. Biz ne daşınaklar kul, içindekiler kul, şu kılçılıktan çıkmak üçün bizim şu Kızıl Alma simvolumuz. Bunu dürlü döwürlerde dürlü maksatlar üçün simvol edilip ulanılan bir simvol. Bu başka bunu eylak çekecek olup demedi oturman. Bu yani maksadımıza yetmek için bizim ata-babalarımıza şunu şey edip simvolu ulanıp dururlar. Şonu neme diyetse salgına diyet. Başka ullokan bu nemesi yok. Bolmasa Apple'em ne almada. Ullokan neme değilim. Bu neme mani versen şu mani var. Ýöne tarihi nememizde şolar ýalak mifologiýa bar. Şondan neme diýetdi. Bu dürlü döwürde dürlü mazmunlary bolan, o mazmunam halk goýýar. Şol maksat üçin maksada yetmeň bir simwol. Bizim maksadymız yerimizi azad etmek, bizi halky gulçulukdan çıkarmak, gorkudan ýok bolup gitmekden goramak. Şondan halat etmek. Toprağımızı halat etmek. Yani yarından oğru daşında çıkıp içine giyirip bilmeyen diyor. Vatanımıza dönme, vatanımızı elimize alma. Şon simvolu.
başka bağınısını eylek beylek çekip oturmak, yönü bu türkü dünyasının ulu simvolları. Yemed, anna sapara, men eğer doğru düşünen olsam, dürlü dövrlerde şu türkü dilli milletlere dürlü görünüşte hizmet eden bir mifologik nişan oluyordu. O. Ediliyordu. Onu demek ki bizim dövrümüzde 20. asırda son mifologik nişanı biz öz dövrümüzde kıyvaptaş edip onların peydalanıp biliyor. Ya halkımızı şol önkü oğurlar akımla bilen geçmişte tarihimiz şeyle olupdur, şu günümüz şeyle geleceğimiz nahil bolur diyelim bir geçmiş nişan hükmünü bolup bilir ne için yok. O bizim diğerelişi biz utorduk, biz yamaşkanına diğerelmeli yağdaya geldik de Halmurat. Bizim iki yarım netilimizi kül ettiler. O iki yarım netil demek, kül olma demek bir milletin kül olup gitmesi demektir. Tabii yine de şu kül olan şu tayık var mı Allah? Şolar devleti dikeltmeli. Onlara milyonlar çağdı. Milyonlar çok, bir değil, iki değil. Kıyınçılığımız elementarın zaten düşündürüp bilmeyenimizim şol nesil soğuksuz kaldı. Kul ruhunu kalbına sindirilen. Günü geçeyenim şonlarla. Gününü örp bilmeyenim şonlarla kalmıra. Gen örleyen demedi şol. Tabii ne İstanbul'la miting gidip dur. O tayık bir 5-600 sanak Türkmen katnaşıyor. Yönüp 500 bin, 300 bin adamım çok köçeden geçip diyor da. 10 bin misal için. Adarını da değil. Yankı bağımlısınım değil. Olur şu tayda han olup yaşan oklar. Köpüsü birinin hizmetine köçe tüpürüp öğrendir ya da garson olup öğrendir ya da kap öğrendir. Ya birinin hizmetini edip öğrendir. Şonu karamazdan şolun yankı milli duygusu oyunu nokta. Bunu iki ayaklı canlardan başka 2-3-20 diplomu olsun. Hayvandan ütköşük bir canlar değil. Şolur yalak nememiz var. Bizim yağdaya düşen halimiz var. Olur akıllı olsun, tamsık olsun, 10 tane diplomu olsun. Yönü sen başka yurdundan başka yerde sen kul. Yurdunda da kul. Şu kulluktan çıkmala sen kılın kıpırdamayan olsa, yüreğin urmayan olsa sen hiç kimsin. Sen daşarı yurtta da hiç kimsin. Olur yalak adam bilen hiç kim el verişip iş ediyen değildir. Yankı yüpünün üstünde de odun oyan derler. Sen kime gerek? Pulun olsun, suun vardır, ertir olmaz. Ne kararsın ol, pensiyen olmaz. O çağalan hemmesi enesini atlasını seyretmiyorun çağa da terbiyelemediniz. Evet, bolşunuz şunlarla. Ne biz şol yankı demeden bedbahtçılıktan çıkarmak için mekanizm kuruyatsa. Teade nesil için. Bu nesili elbette biz reanimatı edecek ort yönü hembesini edip bilmez. Onu düşünüyoruz biz. Yönü teade nesili. Şonu adam edip yetiştirmeli. Biz Türkmen'in teadeden diğerletmeli ile mazmunu var şunun. Kızıl alma bizim kızıl almamız şol. Almırat. Başka hiç zat değildir. Bunu eylek, beylek çekip bunu pan-Türkizmden faşizmle getirdiler bunu. Yema sapara men ştayda bir zat aydan şu sizin aydan zatların üstüne koşması. Indi men anık konkret tanıyan adamlar var, onun çağları var, aktıkları var. Indi şolun gürleşip görýän yurdun daşyna çıkarları var. Gürleşip görýän bir şolun beýnisi çalşylyp başga bir zat goýlanýar, matritsasy çalşylyp hakykatdan. Bular şuna tansoyna diýsen başarýarlar, aýdym aýtdyýsan, o beýimin toýuny ýa odan eşip bardy gurrun etdiýsen, bular başar. Emma halkyň aladasyny etdiýsen, ýa halk bardy gurrun edildiýsen, duran ýeri
Yok, asmanımıza duru Türkmenistan'da güneş nur saçıp dur bize bolya diye. Ödünün şu halkın birçiliğinin havarı yok da. Yok. Ondan ne edip bular bilen sen ondan siyasetin gurrunu edecek. Ne edip bular bilen devlet kuruluşunun gurrunu edecek. Ya bular çepleştirilen şulatlardan şu yan kaydılan 2,5 neslin kellesi beyni dolu yuvunup ya yukarıda akra näme diýse şulara kulak asın, şolar näme diýse şonu edin, bolu başda atlı işiniz bolmasın, çoňa da kaýıl edilip diýse şökerler halkymyz var. Inni 2 ýeke şu ýurdun daşyny aklardan yaprak berip başlady bu kök. Inni sonun östürmejek bol eller gaýçyly, ine töwerekden hökümetiň adamlar garçak bolup durdy. Däl hykumaty. Ine tragediýa şu taýda tapara. Ol gyzyl alma bolman ertiden göýe almany goý, oňa da bahana taparlar. Näme üçin çiğ almany goýduňyz diýip. Şoň bulara bahana gerek. Ondan ol o taýda bir ýumruk ýalygy türmä basyrly diýip ay halk serpikdi ya indi halk görüşden elini sowatdy diýip. Ýok, ol bahana. Köçe çıkmayacak bolýarlar üçin, miting geçirmeyecek bolýarlar üçin, öz hakkı üçin görüşmeyecek bolýarlar üçin bir bahana. Näme geçen 30 ýylly av pida berdikmi? Ha, ol ölen ýigitlerin gyýylan sany sajagy ýok, türmelerde çüýrediler. Bular pida dälmi? Ya biz şolar şeýle boldy diýip görüşden el çekdik. Watandaşlar, bir her kadadyň bir öz ýolu bar, ogry bar. Owa bolmasyn gynanly, şo gyýdyň şo taýda oturanda kim begeni waty? Yani o cagaz gyýdy şo güne salyrlar, çözmeli de bu meseleni ilkinji nowatda halkyň öňüne çykyp her gününe günasa hasabat berip durmaly. Olan adwokaty bar, näme üçin aýdylan akşy güne çel 3 ay bolup barýar. Almurat, tödüň bölüm başly bolýar. Ýanky gyýy. Şo taýyk näme üçin kim akyl berip şo taýyk düşürenini sesli aýdyp berse ertir çykarýar şo. O ejesine de 3-4 tapar aýtdyk. Wekalatyny berin 2 gün içinde çykarýar diýip. Yok, bular oyun oynaya Halmurat. Hem iki taraftan hem neme olacak? Sen yeňe ejetini aýdýanlar men. Sen bilen 4 tapar uğraşdylar, hem meceden tetýadygy var. Senden haýyş etdiler. Gyýdy beýdip nemet men maaf edersiniz. Başına neme getirersiniz. Yok, men etjekkel, men devlete neme diýe planda diýe. Onu diýdik başyny özüň çara. Biz bu temany yaptyk. O düşünen onuň ýene gel neme der? Ýöne bu edýän dadyňdy boyun almalysyň. Berde ýanky Türkmenistan demeli pikir edýän adam ýok. Biz samimi bolsoň 54 şeytanlyk etsen bizim goloýumda gelmersin. Sapara menem aýdyn şu taýda ne dile geldi bile geldi. Maňa janladyp gatkan oglan haýyş edýär. Halmara da inni olara taşladylar diýdi. Eýelik etmelärdi onu. Belki siz eýelik edersiňiz. Belki siz şoňa hossarlyk çykarsyňyz diýdi. Men olary düşünürip aýdyp berýärdim telefonyny gürleşenmede, hat ýazyşmada. Adamlar şu halkynyň näýdi? Eger şol gyýdyň özünden ursat bolmasa, biz ne ona advokat tutup bilýär, ne on halynyň habar alyp bilýär. Ol isläna. Ol özüne men adwokatym bar diýär. Bollugy tordy advokat tutup barlaryna da hana bolan gurruny öňrek aýdyp berdi kana kemine gitdi advokat. Bizim kömegimizde mätäş däl olar diýip öz dillerinden aýdylan zatlar var. Bizim özümizden inisiativa döredip biz barýas biz etjek diýip hakkymyz ýok. Onu etme jurisprudensiýada. Ya ha şol gyýdyň işini alyp barýar advokat ol işden ýüz döndürmeli. Ýoksa da şol gyýdyň ursat bermek bilen gapdyny ýene de biz tarapdan bir advokat goşulmaly. Hiçden edilen onsan biz nädip onuň habar tutsaly, nädip o gyýdyň arkasynda duraly, nädip onuň hak hukugyny goraýly. Goramal adamlar näme üçin şuňa şeýle şodatlar edenler? Bolmasa advokat etmeýän bolsa, Fransiyada da, Kanadada da, Welika Britaniýada da bar Türkiýanyň ilçihanasy. Şol gyýda şo tak bar ya oturdyň adamlar şo ilçihanalyň öňüne barsyna aşlyk ýylan etdiler, şo gyýdy boşadyň. Halis bolmaýan bolsa, halis etjekler çyn bolsa, bolmaýan bolsa, onu bir agyrly meseleni alyp
günahın üstünden götürüp bir günahın üstüne atmak gerek değil vatandaşlar. Elbette kıynansız da yumruk yağlıkta 3 aylap türmede oturmak. Kime gerek ol, kime ağırey? Nämçin edildi? Barman deyip aydıllığa näçe eder? Bir kanun yere barma, urfsuz yere barma. Barılsa boljoň şod ahyrsa. Ine? Men şu meselede bar aýtjagym şol, şu telefonu maňa jaň edýän watandaşlar hat ýazarlar, hemmäňizi näştaýda saparaga bilen bile söhbetdeş, jogap berýär. Şol gyýyň özünden urfsuz bolmazdan, razylyk bolmazdan biz hiç ýyl kömek edebilmeýäs. Oňam aýtmaly zatlary, diýmeli zatlary bar. Olam ony edene. Bilemek näçin bu oyunu oýnalýandy. Bilmeýän bir tarapyny, ziyan umumy herekete ziyan adamlary bir toparına bahany mitinge çykmadlygy üçin, ýöne onu da oňa seredip oturanaklar hana kiperdakyly ine dogorluk zynjyryny ele berip durular. Agdy birlik zynjyryny. Ola şo tutuldy dip oturanaklar öýünde. Ýöne bir umumy işe bir çelek baly, bir çemçe zahir oklarny. Ine ol hakyky. Ýöne beýdilimden iş durjak bolsa onu ertiyenen bir tutarlar da. Hedil hökümet bir adam näme? Ana 55 ýigit ana o taýda wepat bolanyny ýa-ki Türkiýede hökümete gelgende 55 ýaş ýigit. Näme o gaşyn çykdymy hökümet? Berdi biz bir adamyň urun edýär. Ine şeýle saparaga. Onun üçin alyp ol birin eden gabahat işini bizim üstümüze yüklemek, adaletli bolmaýar vatandaşlar. Näme kömek etmeli bolsa etjekdik, on etdik hem o zatlar aýdyp oturulana, hany saparaga aýdyp oturşymal diline getir. O sahnan aňyrsyny edilip oturulan işken ya ediljek bolan kömekken, ýöne ony men etjek boldum, ya edip oturmak, iş bitmäke aýdyp oturmak uslypdal bize. Ýöne şuň kun indi şonşa taýda gyýyň oturany bizden haýşet ýerli bolmasa siz alın şu işi özeliňizde dip. Biz näde balar ony eger o gyýyň tarapyndan isleg bolmasa. Ine? Men şonu aýtjak bolum sapara. Näme Halmurat Ata Watan Gyzyl Alma Derneginiň aýyň 11-ne sagat 10-na täze ofis tutdular. Ofisiň adresini bizim nämämiziň aşagyna ýazarlar. Tanışmak üçün bir kiçik çay partisini berýärler. Sagat 10-na Badar uny. Talwadarynyň ýanyna Acıp adamda ýa-ni Uduýun çayır metrobus astanowkasy bar. Şoň edilen 3000 kaptalyna demesi wadyr. Hakyk näme takyk adresini nämeň aşagyna ýazar. Ýa-ni Google Mapy bilen ýa-ni kartasy bilen adresini şoňa eli boş bolan Badar uny gelin şo dernek bilen tanışarsaňyz kimiň näme soragy bar bolsa, nämesi bar bolsa, bu derneň nämedigini bilerseňiz eli boş nämeleri şo çay partiýasyna çağırýar. Bir gijejek imkanlar bilen oglanlar çay partiýasyna urýarlar. Şoňa çağkylyk edýänler men haýyşlar boýunça. Onu dernek bilen tanışarsaňyz, ne dernek, näme dernek, şaky barmy, nämesi barmy, adam ýämi ýene okmy, faşistmi dämi? Ol siziň derdiňiz üçin urulýan näme, oň syýasy tarapy ýokdur. Diňe şoň çilenleriniň, adaýlarynyň problemalaryny çözmek üçin, şoň näme bähbitleri üçin o meselene şoň çilenleri öýleri näme diýendirler. Ne bahym oň gurultoý bolup ýa-ni ýönetim diýede upravleniýasynyň nämelerini bellerler. Oňa da gatnaşyň, oňa bildirişini bererler. Bu tiýatry näme däldir? Buny ýa-ni pan-turkizma, ýene eýlek, beýlek näme dip görmäň derdimiz üçin, şu halkyň derdi üçin bir gurama döretdik. O Türk doganlarymyzyň kömegi bilen, himayeti bilen, o biziň haýyşymyz bilen, o karşılykly hile hormat bilen edilen zat üçin. Şu zadyň bir gadyryny bilin, taňry ýalkasyna aýdyň. Adamlara da bunu edýän adamlara da o bir sizden bir zady minnetdar bolmany öwrenin millet.
betbağçılığın nirden gelýänini entägem aňlamaýan bolmalylar. O bunu yirelerden çıkardılar bu kadar Almany. Ha? Halmırat. Bulun edýän komentar nemelerine ekrana çıkıp gördüm. Söz azatlığının baydağı bilen neme diýer. Söz azatmışın, söz azat bolanyny näşulary ýalaklat edilýänler, jogaby berilýänler. Buňa söz azatlygydan manipulasiýa diýilýändir bu zatlara. Yani beyin yıkama diýilýändir. Algy operasiýasy diýilýändir türkçesi. O beyin yıkalýar. Yönü tehel gidecek zattan ulu siyasi neme yasadılar da. 4-5 günün içinde tine de otuyorsa. Ödüm hiç tat yok. Alma. Yani Apple markası var ya. iPad'ın Apple markası yalak bir alma. Şondan ulu siyasi neme yasap damga. Panturkizm deyip klişe yenmeyenlerde. Şu klişe yenmeyenler aydayın 20. asır Türk dünyasının asırıdır. Şuna bir yerde yazıp alkal, yani çok kotakkal. Ne sana aydayan. İsleme dövür ütgeyendir. Bu dövürün demesi şeyle olur. 20. asır Türk dünyasının dövürüdür. Kalkınar, direler, sivilizasyon nähile neme üstünden baskısı bolan bolsa, öňe ölüp direlen bir näçe tapar ölüp direlen nemedir? Genetik tohumdur. Sivilizasyon tohumudur. Bu yönü neme däldir, bu aňyrdan gelýändir. Sen çok hizmet edýän orsun kökünde düşü yatandır. Şu 70% Türkiye'den kän Türktür orsiyet. Ähli orsiyet alandı. Türkiye'den kän Türktür. O genetikle ben barlap gördüm şu çıkar. Bu aňyrdan gelýän şu yani kaçıvoy narod diýilýär de. Şu çarwo milletin nemesi sivilizasiýan düýbüdür. Şu taýdan gelýär akly neme. Vali para yeme urumda yem sağada barıp yetti. Onu sol öňündäki din jalşyny diýmek aýyň 11-ne ha. 11-ne saat 10-no. Onu watandaşlar menem teden haýyş edýän kimin wagty bar bolsa, islegi bar bolsa, ana sol aýdylan ýere barın, görün, tanyşyň, çaý içiň, dowatlaşyň, habarlaşyp duruň soňra ne birek şey edip tapyp bilersiňiz bu. Bir söz vardı atababalarımızda hayvan iyitkosa insan sorasa diye. Birek sorasıp ne şey edip ne yakınlaşıp bilersiniz. Var sorularınızı verin, cevaplarınızı alın. Ne şey edip ne Türkmenler için bir ocak şu tadı varmak için ya tanışmak için ya oturup halka var tutuşmak için. Şonun için emmeden hayır vaktiniz bolsana aýyň 11-ne ýekşenme güni barym şol ýere oglanlar, ýaşlar goýarlar da şu wagtyny ýerini adresini. Demek bizim nämämiň aşanyny goýarlar. O sebäbi menden haýyş etdiler ýer bilen. Şunu bir aýdyp beräýsen, Halmurad aga bilen nip. Halmurad agadan haýyş etdi diýdiler. Ben ýöne ödüm başladym dedim. Yo men ýa sahypamda daýdaryn eger şunu çykyp ýetişip bildim. Menem gatkan ýurdun içinde kadymla bilen daşyna kıla bilen janlaşyp dur, habarlaşyp dur, sag bolsalar olaňa median alydysy üçin, halk üçin, watan üçin, umum bolup geçýän zatlar üçin. Watandaş onu hemmäňiň öýünde saglyk sag oturup, saglykda bolşaly. Sag bolun, saglykda bolşaly illeşler.